Karamanın merkezinden 170 km uzaklıkta yine şu azayip tabiat yerleşiyor. Yani bu yerin adı Zeybe Pazarı deyip adlandırılıyor. Türkmençe tercüme edemizde Zeybe Pazarı. Yani somut basında bu yerde adamlar bir neçe dağıtlar satan için bazar oluştur. Sonun esasında da bu yerin adı kalıptır deydi. Yine bir aydılmaklarına göre bu yerin adı ovanın adı bilen berk bağlantılı kenin. Ve bu yerde bir neçe suları yani çeşme suları tabii yağdayda çıkıp şu yerin esas gözelliğini göreceğiz. Karaman vilayetinin Ermenek etrafına çägine yerleşen Turkuwaz köyü özünün hayran galyjy tabiat bilen garşylaýar. Gämide bu köýle gedelenjekmek täsirli. Suwun kenaryna hiç ýeltekli ýer bolmady. Ähli ýerlerde köýle degip duran dağ tabiatyny dinlemek bolýar. Turkuwaz köyünün esasy gözel ýeri biri-birine golaýlykda yerleşen dağ gaýalarynyň arasyndan geçen kanyonlar. Biz bu ýerde gedelenjek ýörkek tabiatyň täsinlikleriniň bir näçesini gördük. Inede dostlar, Turkuwaz köyündäki gedelenjimiz şunuň bilen tamamladyk. Seýahatçylar Karamanyň ýene-de bir meşhur ýerleriniň biri, ýagny atlar, çigillemleriň ekilen meýdanydyr. Alewsiyan çigillemler ýagny Karamanyň esasy meşhur seýahatçylar üçin niýetlenen ýer bolmak bilen seýahatçylar bu ýere gelip seýahat edýärler.